Başlarsanız Türkmence biraz Birleşmiş Devletler diyeceğim ayda çarığına. United Nation halkara yani Birleşen Milletler Kuraması hani yadmıştı. Şolara yollamalı, götürmeli, Birleşmiş Devletler diyeceğim ayda çarığına. United Nation uğratmak için men halkara yani halkara Birleşen Milletler Kuraması yani yadmıştı. Kuramasına yürüyte gelir. Şolara yollamalı, götürmeli, Birinin telefonu yansıyor galiba. ya birinin telefonuna tekrar eşitliğe kiminki de belli'den. Ma indi Ondan o şol yere geldim. Ondan adırlıkça başlığa verilin. Ondan ben birazcık elimdeyse yine de size koşuluşarım. Adır men yolla olmalı. Varyansam 20 yarım saat vakit alırım kadiyen. bolama Ondan ben size koşuluşarım. bu meşhutayda tazeden aydıp geçen ses yani gelmen olmalı başta. Tazeden aydayın ben onu. Yani vatançılık var arada gurur etmekçi bugün ayağıyızlarımız. Türkmenistan'ın içindeki vatançılık var arada problemalar. O nahil olmalı, nahim için yanlış gitti. Sonra neyse sorulara cevap vermekçi öz aralarında. Buyurun. Tuğçe Hanım sizden. Ben soruyu okudum. Tazeden okuyun ses gelmendir yani. Ha, dostluk, doğanlık, garındaşlık, komşuçuluk, ısı katnaşıklar yitip gitti deysen olacak. Nemeler sebep oldu ve nerede bu yitiren gımmatlıklarımızı, medeniyetimizi yine kazanıp olar. Dostluk, doğumluk, komşuçuluk ve şuna mendeş köptak yedik Türkmenistan'ın içinde. Buna günahkari sebep. Bana günahkari kim diyene men doğrulağı aytsam özümde görkedebilecek halkay bir de özümde görkedebilecek tevavi kıyın yağdayda oturan komşuyumuz kıyın önüne oturan kardeşlerimizden eline tutmanı bilmedik vaktinde ve bireğin başına gelen zatları gözümü diyemip kıradan geçip gittik. Şu tevabilen bizim bugün biz gözümü diyem anlığımız tevabilen erteki günem olur bize bolyan zatlara gözünü yiyip bildi. Şuna mendeş yanlışlıklar katıp köprek koyverdik. Şu tevabilen biz şu güllere geldik. Diyebilecek. Eğer de Fatma'ya cesedine boşluklarınız var olsa. Salam aleyküm əməyicə. Mənə bərdə biraz qoşasım gələn köp zatları esasanam mən bərdə çağlar haqda qürün edəsim gəliyər. Bu da bir çağlar bizim gələcəyimizdir. Bərdə daşar yurtdan nəçəsanı Türkmenlər işləp girən şoların həmməsinin həm çağası yurdun içində vardır. Yurdun daşındaki Türkmenlərin arasında azraktır çağlar yanında bulanır. Şu səbəblə mən bərdə çağlar haqda gürləsim gəliyə. Vatanımız haqda, vatanımız həmmemizə gerek. Çağlar vardı neymaydık beresini de geliyem. Çağlar bağı haqda gürün etsəm, yamankən gürün də bərdə çağlar haqda. Çağlar bağına bilyen bilgileriniz nereden geliyor? Anık bilgi mi? Tevavi aydıp verecek zatlarımızın ne çeyrek anıktığını nimetbek hakkı var mı kendine? Hava anıq deysə mən bolya. Səbəbi mən şu çağlar bağının içində özüm işlədim nəçə yıllar. Şunun için hem mezadı gördüm. Onda anıq bolya bu. Anıq malumatlar. Sen öz gözünden gören zatlarına aydıp verecek olyam. Bir de aydıp verdin. Ha o katın yeme aydıp geçen zatlarına deneyim. İyimitinden başlayacak mısınız onu? Evet, şu çağlar bağının esasından imitinden başlayacak. Səbəbi çağlar bağında esası zat şu imittir. Çağını yaşlıktan imitlendirmesem doğru düzgün kağıda alayet imitlendirmesek çağlar doğru düzgün sağlıklı ösmez çağa. Bizim çağlar bağımızda qıynansak da devletimizin içindeki çağlar bağımızın imitleri katı ervet ondan beterdirəm. Benim çıkıp kaydanıma bir neçə vaxt yıl geçti, bir 3 yıl daha oldu. Ama şu vaxtlar yamanam ervetti de. Sebebi
gelen produktanın en sonki sortu geletdi. Adhot deysen bolaya bu tayda. Sebebi örde hem zat çürep yatan zatlar geletdi. Şol çürep yatan gelen zatlar bilen çağlara nahar bişirilirdi. Etinden başlap soğanla çelle hem zat çürük deysen bolayadı. Sebebi Yine etem gelýär. Et porsekler getirýärler, nähiller. Et Hava- gelýär. etem geliyerdi ama onun adı var hem zadın. Adı var ama onun kaçtvası yok. Yani en sonki 3. sort imitler geliyerdi bizim çağlar bağımıza. Bütün Türkmenistan devletindeki hem çağlar bağına şu bir imit gelir hem yerem şu bir porsuz atlar geliyerdi. Et ol, nahil et diysem. Ben ol eti hiç düşünüp bilemiyor. Halı büyün nämenin eti ama eşittim onun adını bir nahil hayvan diysem. Suğun diyetiler, suğunun eti diyetiler. Düşünüyorsunuz? Suğun demek ne? Allah, şu arada size bir soru sorsam olur mu? Ova, buyurun. Bu çağalara, bu yemekleri yedirenlerin özlerinin çağaları bu çağalar bağına gitmeye mi? Yemiyor mu bu yemeklerden? Bilem yok onu, ben düşünem yok. Yine şon yağlı sistemada işledik biz. Halı büyünem işlep yüreller var. Ama ben diyene 3 yıl oldu çıkıp kaydanma. Şon yağlı produkta bilen produktları getiriyediler. Ben gözüm bilen görettim. Yankı suğunun eti diyen vaktinde o suğunun bilem yok. Neçenci yılın eti ol. Ama onun iyisinden durup olmayadı. Şonu kaynadıp pişirilen sonra ondan çiriz misropki çıkarıp qovurup piyazlap zat edip olan çürük piyazlar kaynaşına olar hem saylap zat edendirler bilem yok içinde işini görmeyerdim görüven bilmezdi onları. Näme dertler qovurup şey edip çağlara pişirip ettiler. Neçenci yılın etleri ol bilem yok. Ena şu hazırki vaqtda şu etler bilen imitlendirilýär çağlara. Yani şu diktatörün dövründe. Ama önkü diktatörün dövründe böyle et yoktu. O dövründe hem doğru düzgün kadalayıp imit yoktu çağlara. Porsu Onda çaylar. Bunun adına Fatma Gence imit deyip bolmaýar. Gıynan taktasydyň berýän zatlaňa imit barada giden ok. O prosta pamoy berýär çağlara. O taýda çağlara pamoy ýedirilýär. Onun buna imit diýmäýelde çağlar bir deherleýänmi bolýarmy çağlanmady. Öz ellerimiz bilen deherleýärmi. Şoňa men diýem, nähile bolýar bu zatlar. Türkmenistanyň içindäki bolup geçen zatlar, çağlan bagynyň içindäki bolup geçen zatlar we hökümet bilýärmi şu zatlar bardy. Ya da hökümeti de getirip berýärdi edýäňizmi, nähile bolýar. Ya da hökümeti de свеж zat getirýärdi başlaňyp ütgedýärmi o zatlary. Onu verilen yerden meyve baza diyen yerimiz var. Şu yerden barıp alıp gelýärler. Onu alıp gelen adamlarımız hem kim bolup işleýär. Zavkozina Rus dilinde diyen de o Türkmen dilinde yadıma düşen yok. Şunun adı nämeliğine. Şu gidýär produkta alıp gelerdi şolar. Ama getiren produktaları her zaman kuhnyadaki aşpezler çıkarıp onu guradarttılar. Bir şemalladarttılar. Yankı çürüklerini ayırattılar. Şey edip işleyediler. Ama näçe şu getiren produktany getiren zavhozlar işten govulanı oldu, işten çıkıp gideni oldu. Olara da näme diysem, önde Rus dilinde gidýär de berde köp sözüm rastarada düşýär de ol alan vaxtında kilo bilen alýarlar. Olar çürüye getirilen sonra çürükleri nahara salıp olan yok, gazanın içine ne edip salacaksan o çürüye. Onu son musura atarlar. Musura attan sonra kilo sazallara şeyle bulaşıcı yani karış onun içi. Düşünüyorsunuz mu? O produkta değil o ördeki produktalar. 3. sort adhot. Rus dilinde aytsam adhot. Şimdi size yine bir soru. Bunu bu çağlar bağında işleyen, Stalovoy'da işleyen işçiler bunlar hiç kim jalb etmiyor mu? Bu çağlara nasıl yedirelim bunu? Bunlar yiyilmez deyip aytmıyor mu yani? Şey olmadı mı? Garany'da berde tuyça adyanlaram vardır ama biz o zatlara karşı bilemiz yok. Köp zada karışsak senin işin olmasın öz işini becer diyediler. Sonra köp gidişe versen sen politika karşı seni staça oldu boyunca işten çıkarıyar. Ugraja deden vaxtlar hem bolardı. Doğru gep aydan vaxtımızda. Şeyle zatlar köp anırda.
Adana şu zavxozu, nəçəsən zavxozlar собственный желание özünün istəyi boyunca arıza yazıb çıxanlar oldu. Səbəbi onlar çıxmasa türməyə layiq edən nimələr oldu. Vaxtlar oldu. Doğru qırın açsan. Biz o zatlara köp qarşı biləmiz yox da. Kuxnya отдельно, bizim işimiz отдельно. Biz çağlar bilən işləyərdik. Amma şurada bir zat belləsim gəlir də, şunun yanına bir yarım yaşdan başlanır çağlar bağına gəlib bizim dövlətimizdə. Bir yarım yaşdan 2 yaşındaki çağlar kişeçni boylar ki vaxt doğru mu köp çağlarımız slabı. Qarın ağrı keseli köp boylar. Şu qarın ağrı keseli bilən keselləb gələn çağlarımız şu naharı yeyən son обязательно çağlar gibi bağına gələn vaxtında ilk günlərdə banisa hükman düşərlər. Səbəbi o nahar ördə doğru düzgün nahar bişirilən yox. Kazanın içinə ona produkta girilməyəni üçün şu çağlara bildirərdi şu zatlar. Kişeçnik yenə onun keseli qaytalanıb banisa hastaxanalara düşən günləri olatdı. Hemen üstümüze kim oblsez, gorsez gelərdi. Ulakan güne mesistra terviyeçi eneke ştrafiyan bizlere töledetler. Şunyalı güllerem boldu. Onda demek biz öz çağılımız var adı Allah dedem doktevi eğer şu derece çağılar kötünçlü zatlar başından geçiriyen matta buna enatalar birinci üstünde durmalı. Bilmedim. Enatalar bunun üstüne hükman durmalı. Ondan bunun cevapkärçiligi sizdel tebe buna getirýän adamlar ýokardan getirilýän ödýän. Eger de ýalňyş düşünmedik bolsam siziň özüňiz o produktdan getirip çağlary iýdirmek niýeti bilen getiren dok. Doğru düşündüm değil mi? Doğru düşündüm. Ve bunun cezasına size töledilmesi ve bu zatlara tehdit gargynmak. Bundan daşgaran bir näçe zatlara tehdit gala biz şuna geldik. Bu zatlara tehdit galmak näçe doğru men bilmedim. Fatma abla, şimdi yine bir soru yani laf açardım. Şimdi siz 20 yıldan beri Çağlar Bağı'nda işledin dediniz. Bu neçenci yıllarda başladı bu sorunlar? Çünkü bizler çağa dövrümüzde böyle bir yemekler yoktu yani. Yemekler güzeldi Çağlar Bağı'nda. Yine şu neçenci yıllarda başladı? 2000 yıldan son Çağlar Bağı'nda doğru düzgün nahar olmadı, doğru düzgün imit olmadı. Bunun üstünde karayacak adam olmadı değil mi? Yok. Yani, dikkat alan olmadı. Şu produktanı iyi verilen adamlar var ya, getiren adamlar, şu produktanı barıp biz ki vaxt öz-özümüzdə sorak verərdi. Nəm için şu produkta verilən yerə görsəz gidip barlamaya bize geliyərdi. Ki vaxtda davam eden vaxtlarımız bolan günlərimizdən boldu. Ama bizi hiç kim dinləməzdi ördə, düşünüyəniz mi? Şu sistema şu zada gömüldü. Şonyalı zada gömüldü də sistema. Hiç zada biz terbiyeçi eneke onu hiç kime istat edip bilen yok sebebi bizi günahkar ediyediler. Köp zat yerde. Biz günahkar olardık. Şimdi bu sorunlar Çağlar Bağı'ndan başladı ama bizlerin içinde bizlerin insanlar bir pervay bu zatlara. Yani çağalarımızı böyle yediriyorlar, yani yemekler veriyorlar ama nedense bizim insanlar bir pervay. Qaran indi bərdə nəmə deyəcək olayan enatalar gelirlər çağaların alma vaxtında, şu vaxt naharı oturan vaxtında naharı açıb görüyə, oturan naharını görüyə, zat deyib bilən yox. Səbəbi orada nahar uca bişən, onatça bişirilən, onda işsiz adam köp olmazdı bişirilən son. Səbəbi biləm yox, her zat salan son biraz işi gidəndir da şu etin yenə bir zatların işsiz nahar olar, normaldir. Hem zat var içinde. Ama şu kazana girilen vaxtındaki produktani hiç kim görü bilen yok. Düşünüyəniz mi? Şu anırdan gelen imiti hiç kim gören yok ona. Düşündürbildim mi ben size? Görenler hem sesini çıkarmaya. Görenler hem kim görüyor? Biz görüyor. Şu yerde işlep yürüyen adamlar görüyor. Ondan biz sesimizi çıkarıyız. Çıkaran bilenen biz hiç sada kazanıp bilmeyiz. Biz navarot özümüze düşman köpeldir. Ya doğru görün açsam izine düşertiler. İşlemeye veren yok. Her bir zattan sana azat ediyattiler da. Basış edildi. Ben çıkarıyorlar. İşte
Kemçilik eder. Doğru aytdınız. Kemine kemçilik köp ederdiler. Soňam köp gidiversen, gidişsen de olar bilen statiya boyunça protopolitik gidýän dep işten çıkarýas diýen wagtlar ýam köp bolardy. Ne bizde Tuğçe kendiyen ve bir pervay neme dilyer diyen. Bu görülmeyen zatlar doğru belirleşsin bir pervay. Bu görülen ok emma bunu bilem zoktuk hiç iyilik. Sadece biz bunları yalıktat iyiyenimden bilem zoktuk. Bir de vaktına karşı iptik o vaktlar. Denim demek bu sonluğu ile nahara neme dilip da dedildir. Bu görülmeyen zatlara biz bir pervay kaldık. Emma biz bir pervay görülen hava yönü biz şun izne de durup bilirdik. Çağlamız niye, nire niye, ne hillek etiye. Bu zatlar var da daşarı yurtta gıdıklanıp çağlan iyen zatlarına çeni, minutuna çeni hem de adına teredip bolya. Çağlan naharının nireden gelýänden bilip bolya. Emma Türkmenistan'a halk öz hakkını talap edip bilen ok. Onun bir halkın tek çıkaran yetine otaydı. Bir neçe adam şoda talap etmeli. Bir adamın barıp öz hakkını talap edecek bolşu ya da 1400 adamın barıp öz hakkını talap edecek bolşu o başgaça boldy. Halkım otayda talap eden o çağlarının edip betlenýänini. Ondan ýeke bidatlaryň bolup geçen owa goňşymyň ojoğuna ot düştü diýen ýalyk neme detmeli. O zatlara bir esasly bir perway galýar. Düşünmedim. Aklımıza geldik işte. Hipervaylık berden başlanıyor. Ha o. Empati yapmayı bilmiyoruz komşumuza. Yani kıyım gününde komşumuz aç oturan vakti yani hiç yardım etmiyor. Neden bu duruma geldik? Kim günahkar bunlar? Bu zatlara kim günahkar? Bizim özümüz günahkar. Bir perway bolýan biz. Sesimizi çıkarmayan biz. köp sada biz sesimizi çıkarmadık, köp sada gözümüzü yumduk, kulağımızı yaptık. Ha o ýeke etmedilen çıkarmamazlyk bilen hem ýetmemdi. Birinin başına bir bela gelse daşından durup seredýänem biz. Doğru, yine şurada yine bir zat bellesim gelýär da, şu çağların tölekleri hakdan gep bellep geçesim gelýär da. Yine çağların töleklerini 2017. ýylda arzantı o vaxtlar çağlar men köyüne pul bilen aydan 40 000 tölenýärdi. O vaxtda yaman çağa gaty köp geletdi. 30 sany çağa gelen vaxtdan boldy bir topara. 1,5 ýaşyndaky topara gözüňize getirin. Biz şonda işledik ama şurada men bir zat azjyk bolsaýam bir zat bellesim gelýär bir başga bir çağlar bagyndan bir eneke şonuň üstünde dawa eden müdürü bilen 30 san 35 tane çağa men bakıp bilemik 2 kişi ete hakikaten 2 kişi bahçe toparında yetişebilmeýär 30 sany çağa. Sebebi orada 1,5 ýaşdan 2 ýaşa çeli her bir çağa özüň individualny garamasan çağa başar bilmeýär işini. O kanun boýunça çağlar bagynda 1,5 ýaşyndaky çağlar toparında 15 sene in köpü 17-18 olmalı. Orada 30 sany çağanyň gürüň gidýär. Bu da gidişýän müdürü bilen yazmaly ýere ýazýar, suratlaryny alýar. Hemme yatan çağların, yerde yatan çağları, naharlan oturan yerini 30 sany çağa bilen nähili işlerini hakda ýazýadany suratlar bilen iýberýär ýokarýa. Ministersiwa gidýär ýan kahat. Şeyler zatlaran boldy. 2000-nji ýyl, 2017 ýylda boldy, ama şu tölek pulu göterilmezden ondan biraz öňrak boldy. Son yankı düzük rüşenya edilmedi, yankı müdürü çıkartmış deyip eşittik. Müdürü çıkarılan son, şu yılan gözünüze getirin oktyabr ayında yankı tölek pulunu götürediler. Neçesi, 10 esse, 40 binlik tölek pulu 400 bin etýärler. Indi şuradan yine bir zat bellesim gelýär. Tölek pulları her gezek bizim devletimiz ama berekella diyesim gelýär. Pul alacak bolsa halkından şu çislonu goýar, şu çisloda hem almalı. Her ayın 10'unda tölek pulu tölenmeli, hem zat yapılmalı, toparlar, çağlar, bağı yapılmalı şu tölek pulu hakkında. Bunu biz yaptık mı? 10'unda, oktyabrın 10'unda yapıladı. Bir neçe günden son bizim ministramız buyruk bilen gelýär.
Kızlar dedi şu buyruğu okacak dedi ama bana kıygırman dep şunyalı gürünler etdiye de. Yankı buyruk okalıya 2017 yılın 5. Oktyabrynyň Çağlar Bağıny 400 000 tölek pulunu götürýäs diýip şeýe buyruklar okaýar. Hemme kim davet ya, o nereden getirdin sen zat deyip. Yankını elinden alıp okuyas zat etler ama şurada zat bellesim gelýär. Hemme kim hem şu yaptı gatı gahar gazava mindi. Sebebi ördeki prikazda, buyrukta ne onun günü var, ne onun çislosu var, ne onun yılı var, ne güce girilen diyen nimesi var. Golu zadı var. Güce girilen gününün günü bilen ayı bolmalı örde. Gol bolmalı ya. Şu adam yok. Şu zat bolmasa da seyredin näkile oyun oynadı bular. Şu zat bolmasa da bular Çağlar Bağı'nı bütün şu Türkmenistan'daki hemme Çağlar Bağı'nda şu pulları topladılar. 400 000. Düşündüğünüz mi? Kars pul geldi şu yerde. 5. Çisto'dan sonku güllerine katlanan Çağlar'a Kars geldi. Ondan başka da yine 400 000 tölemeli, doğru mu? Şurada halkı 3 bölüge böldüler. Düşünüyorsunuz mu? Näkili halkı ezdiler prosta vara, tüyünü öttüler. Pulunlardan bir aldılar Kars pulunu. Sonra gücü yetmeyen maşkalalarım çağlarını getirebilmedi öyle. Çağa savsiyem azaldı. Sonra bilem yoksa ben qaytdım, nem boldu bilem yoksa ben. Ben sonra yurttaşına çıktım ben. Yine şeyle zatlar boldu. Tölek puluyam yine şeyle edip hemme bütün Türkmen öz halkını onu kimin oyunu ol bilem yok. Bu pullar, tölek pullar tölenen vaxtında kassa tölenerdi. Devlet kassasına gidip töle geliyerdiler kassaya. Kvitansiya bilen geliyerdiler. Ama bunda oynayalız adam yoktu. Prosta şu ablona gidiliyerdi, ablonaya tölep geldik deyip aydılıyerdi. Kassaya gidettim, kvitansiyasını görkezde biz talep etiyerdi. Şu zatlarım yoktu ortada. Bunu demem al ya, yerli hakim etmeli ya. Hakiki o şey yerli hakimler etti onu. Yukarıdan buyruk geldi, yerli hakimler hem etti onu. Şeyle zat oldu. Türkmenistan'ın içinde Çağlar Bağı'nda inlime yerimiz çağlarımıza doğru mu? Yani şu Çağlar Bağı'nda bre imitin düzük veren yok. Onunla sem onu götürdüler. Sonra düzük imitem düzük değildi şu yerde. Son ben bilem yok уже. Ben son qaytdım son. İşler yalı olan yok orada. Son hazır nem oldu bilem yok. Son yine bir ben çıkan son gepleşerdik de indi neç yıldan beri işleyen son köpe zaten böyle da tanış bilişin. Çağlar Bağı'nda işleyen kızlar ke vakti canlaşardı, aydarttılar, şeyle oldu deyip. Ama şu yıl Garangin'de 2017 yılın ilk sonunda dekabr ayında her ay atçot yazılıyor Çağlar Bağı'nda bilen bolsanız. Şu atçot ablonaya gidiyor. O atçotam ne hemen atçotu? Menü atçotu. Düşünüyorsunuz produktu отдел diyen bir buhalterski отделение var şu yukarıda, ablonoda. Şu yere hemme Çağlar Bağı'ndan atçot gidiyor. İmiti hakta örde. Düşünüyorsunuz bu tölek pulu imiti hakta. Şu atçotlarım dahi 2017 yılın dekabrında yapılıyor, Gadovoy atçot diyetler. Gadovoy atçotlarım yapılan, aylık atçodam yapılan. Ama 2000 tezde yıl gelen son yine kaytadandan şu köyüne yılın atçodunu kaytadandan yazdırıptırırlar. Düşünüyorsunuz mu? Çağa sanını azaltırıp yazdırıptırırlar. Bütün Türkmenistan'ın Çağlar Bağı'nda şu zat bolan. Maksat ne o taydın? Maksat indi berde garan birinci dene tölek pulu götürüldü ya doğru mu? İkinci dönem örde bir oyun bolandır. Bilem yok produkta taraftan. Ören bir özünün behüdü için ettiler onu. Yukarıdakiler ettiler. Bilem yok näme iş ettiler. Örde näme yıpravni zat gitti. Olar da ekonomikasında Çağlar Bağı bilen bağlanışlıkta örde ekonomika buhaltırlar işleyerler. Ekonomist buhaltırlar yukarıdakiler bile işleyerler. Şu yerde imit toparında bölümünde bilem yok näme boldu. Bir zat bolandır örde. Düşünüyorsunuz mu? Bu pul bilen bağlanışıklı, produkta bilen bağlanışıklı buradaki atçotlar. Şu atçot
Hawa. Bir zadın yıpravını boldu. Şonun içine bolar təzədəndən yazdırıbdırlar şu atçotda. Gepin kıskası özlerine nemeni çevirdiler yani. Hawa. Şimdi şu tayda komentaryalardan käbir zatlar okap. Şu tayda bir channel video siz ayal doğanlar doğu yetmeyen erkekleri bir misaldır deyip yazıptır. Size bir övgü komentaryası. Onu yürüyüt okap verdim size. Ve umuman şu komentaryadan alsak ve benim hem kızıklayan bir nemem var. Murat Rezzak ildeşimiz yazıyor. O Finlandiya'da nahilik bu zatlar diye onu göhöre soruyor. Benim umuman şu daşar yurtta yaşayanlar ve tecrübesi olanlara soramak isteyen. Bu arada Sehra Gül ildeşimizden bize aramıza koşuldu. Hoş geldiniz. Sağ olun. Ama belki sizden başlayıp biliriz yani en köp yani epesli vakitten beri şu taylarda yaşayanız, şu tayda çağlar bağlarında. Arşınksın. Selamun aleyküm vatandaşlar. Bunuzdan bärde çağalar öz sözünü ve nämisliye odaklar diýme hak hukugy var. Doğulanan şoň üçin men üçin biz köp bärde pul barada gürrüň etdik. Ýöne hiç kim aýtmady, hiç kim pikirleşmedi. Şu çağajyklar bar ya, görýär, näme bolup geçýär. Olaryň aňyna beýnine galýar şoratlar. Toýst ular ýança şoratlar galýar. Şweýçýada sadyga gidýärler. Biz barýar nahar men hiç açan pikirleşemek bilýän. Olar näme itlese şonu berýärler. Allergiýasy bar bolsa şonu ýazýarlar. Bärde men üçin geň bu zatlar gürlemek togy demaýsam. Men üç çağamma ýa men hiç açan nahar barada problemam bolmandy. Bärde berýärler pikirleşmegim gerek däl. Aç galmaýar çağam. Menem öğretmen zatlama Hem de garaş göhür hem de var bärde şeyle var musulman çağalar bolsa olar üçün ýürüýte nahar bişirýärler. Halal nahar. Halal, ha. Sen men çağlam domuz etini ýen oklar da şoň üçin soraşdylar. Menem ýazdym. Olara ýürüýte nahar bişirýärler. Hemme çağalar kim musulman bolsa bütün Şweýça'da şeyler. Öyle mi? Katı gowy. Yani o tayda göhür ildeşimize geçmeden bir zat aýdyp geçecek de çağalar bağında hak hukuky bizim için yani ütgeçik gelýär ulagymyza. Hakykatdan bunun ýaly sözü çağalar bağında çağalara ulanmak. Yani tek Türkmenistanyň tarihinde belki bolan däldir bu. Bundan soň nesip bolsa bolýar hökmen suratda. Şoň üçin amara biz ozal oğul Nuri bilen görleşipdik ozal çykyşlarymyzda. Elmi dama nähil diýil biz pikirleşmeli çağdan kiçiklikden başlamaly. Täbi olara öwretmeli hak hukuk barada nähil ýaşamaly hemme zat şondan başlanýar. Görýäňizmi Türkmenistanlar şu wagt nahardan görüledik. Ýöne o zatda hemmete galya olaryň fikirinde. Doğru yani çağının psikologiyası eciz bolýar. Ama şu psikologiýany döwlet nähili yani en efektivne şekilde yetiştirecek bolýan olsa şoňa göre adam demän alýan bolmaly da, investisiýasyny edýän bolmaly hökmen suratda, Şweýçýada. Onda göhür ildeşimiz bir zatlar açacakdı ya. Sözü ona versek. Finlandiya barada herhalde. Hawa bu tayda çağılım mende şurda görýän ve daşyndan eşitýän zatlar marda geçetmeli. Bu tayda çağlary umuman başgaça bilen teredilýär. Men görän zatlama ýerden ýürüýüşe dada çykylan wagtda çağlaryň hemmejiginiň bilen tebgigat bilen tanıştyrylýar. Nahar ne gerek gelse de tekrar
aytışýalyk musulman çağlara adzelini bişirilýänmi bilmedim. Emma bu taýda bir nememiz var, gatnaşýan bir maşgalam var. Welin vegetarian küfte kotletler nemedilenine olary adzelini vegetarian bolany türkmençesi näde diýe bilmedim. Emma şu Vegetarian olmalı. vegetarian hava. Vegetarian neme diýerler? Berýärler çağları hiç ilek nemeden oklar. Emma olur ýalap nahary o derece pet derecede kaçtywata ya yine bir zady ya da şu taýda çağa atravýany bolaýan ýagdaýynda enatadan öň hökümet hereket edýär bu taýda. Men bilşim şolar ýalap. Onuň hiç ilek ayrımjylyk bolmaýar. Fatma doğunma diýär, Fatma ýenjemiz diýär. Üçe bölündü diýär. Üçe bölündü diýär. Sen nädip sen öz halkyny, öz gelecek netliğini nädip bölüp bilýän. O bölünme diýilende men gaty düşünýär. Nähilek derece bölünenini. O pes, iň pes üstünrek, iň üstün. Şolar ýaly edilip hereket edilýär. Bu taýda nemeler var? Bejensler orçular aýdanlar. Açak mülteci göçenler var. Olan çağlar bilen sen çağan buyurdun. Düşünmedim. Kaçkınlar. Hawa buyurdun çağları näme iýen bolsa şolan çağlaram şol iýmeli. Ministrin çağı näme iýen bolsa mülteciňem çağı şol iýmeli. Hiç ilek ayrımjylyk ýok. Ne maddi tarapyndan ne de manevi tarapyndan. Ve bizem bu zatları bilip bilibem gyrada tetip durýanmasak ona biz nähilek halk bolýar. Ve biz bu gidişatları durdurjak bolýar, durdiýjak bolýar. Biz öz çağalarymyzda o taýda öz ýurdumyzyň içinde öz hakymyzy gora bilemiz. Biz näme etmeli? Bu ýagdaýda biz nähilek hereket etmeli? Bilmedim. O yine Murat Rezak ýazýar. Germaniýanyň Bundestagyndaky deputatlar biz çağalara nämeler bermeli diýip sagdyn bolar debat edýärler diýär. Yani çağalaryň aladasyny meclisten edip başlaýarlar. Şonuň ýaly. Ola çary eger sizin bir goşjak zadyňyz bar bolsa. Edir şu wagt gelip durşy menne şu bütün dünya saglyk goraýyş guramasy. Edir men parkovka tapaýnadan size goşuş bilýän men. Bor. Şu dünkü ýazylan, sen aýdandadyň ýazylan nämeni hat getirdim şu ýere, ine şu edara şu. Bütün dünya Washingtonda bütün dünya saglyk goraýyş guramaýyn ha. Biz premo efirde görýäs onda biz onu. Hawa primo efirin ha. Häzir men bir ýere bir parkovka tapmaly berde ştraf almak mümkin. Eger nädorrak parkovka etseň şoň üçin bir 5 funt biriňiz güýmäň, men ondan atyda goşularym. Bor ola çary. Şu taýda Dur diktator den ildeşimiz ýazýar. 97-nji we 99-njy ýyllarda menem şol çağalar bagynda işledim diye gaty erwetdi diye. Yani Fatma geline. Görýäňizmi? Biz şunçalardan eşitdik. Şeýle bolýarda ondan biz eger nähil diýin arasa hem gowy niýetli, pikirli, netil itlesek çağalar bagyndan başlamaly bolýar. Hakyky. Hakyky çağlarymyzy oňaça terbiyelesek, oňaça iýdirip içersek, o çağa sagdyn, akıllı, bilimli bolup öser o çağa. Ama gynansak bizim çağalarymyzy çağalar bagyndan zayalap başladylar. Awa. Çağlar bagyndan iki nesile zayaladylar. Bilýänizmi, tuýja iki nesil. Türkmen başynyň döwründe unaşyp çağlar ulaldy. Porsi çay bilen. Çağcıklar menin yadımda yanlarında şekerini bilen gelerdi. Şeker çay içecekti.
şeker, даже şu çayın içinde şekeri de yoktu me yadımda. Şunun için şu zat yadımda kaldı da aklımda kalan. Ben Çaycıklar. şun üstüne koşup bereyim. Benim gidiyen vaktim şekeri öyden alıp baradık. Yine şu Türkmen başının dövründeki ulanan çağlar yine gördünüz mü yadınıza düştü, doğru mu? Doğru. Şu dövrden siz o vakti çağıttınız bilmiyorum. Şu dövrden şunyalı o dövr göç zat yok, et zat yoktu. Yine unaşı verilir. İkincisi hem indi bizim dilimizde kayış diyetler. Şu veriletti. Yılpıldıp duran öğrenen yağ görünetti. Bunun dövründe, bu ikinci diktatörün dövründe hem mezat var. Ama onun kaç sıvası var? Kaç sıvası? İnsonku, adhot, Dökündü. kör avrey kazanıyor. Hem mezat beriyası. Yani menüde okasan, menüdeki produktaların bahası, bazarın bahasından hem iki kese kımmattı. Bize hayran kalattık. Okuyattık da menü yazan vaxtında bahası yazılıyor öyle. Çağlara nerede böyle zat bir bole. Kə vaxtı var şu iyi oturan naharı eltip şu Gorsez'in başlığının manlayına, Bilim Ministerstvonun manlayına beresin geliyor. Doğru hakkı gitti. Şınyalı canına diye de üstünden hem nahil zat etiyerlerdi. Şu naharının üstünde. Çağa iyen ya onu. İyimesem sen iyidirmedin deyip sen o şunun üstünde bize zat geliyordu. Duyduruş geliyor. Ava duyduruş geliyordu. Ama ona harı kim yer? Özü yiyen yok, ona nahar diyettiler. Bilem yok. Ya hazır inden Abla, şimdi benim çağlar mesela 2000 yıldan sonra çağlar bağına gitti. Yemeği hiç görmedim. Nehirli yemek yiyorlar. Ama bir sürü böyle spesifik yazardı. Tuvaletini kağıdından başlayan savun soda, yani her şeyini biz kendimiz karşıladık. sebebi hiç kim beren yok. Hükümet şu zadı beren yok da. Raditillere atyastık, raditiller getiriyordu. Biz düşüntürüyorduk. Raditiller bilen, enatalar bilen gürün geçiriyorduk. Şeyle yağdayımız da açık aydardık. Biz özümüz için alamızdık, çağlarımız için alıyız. O gerek zaten çağlara günde gerek, tuvaletin bumaga günde gerek. O deterjan Hükümet karşılamalı ama bizlerde yok. Şu budjet adı var onun. Budjet şunun her köpüğüne çeli şu yerde gidiyor şu. Köpüğüne çeli veriliyor şu yerde. Hem mezat verilmeli çağlar bağına. Bir vaxtlar Soyuz dövründe işleyen terbiyeçiler, garı zenallarımız vardı. Şolar düşüntürüyettiler. Hakkı şun yalan buluptur. Ama biz özümüzünki gelip özümüzünki ev olan son özümüzünki özümüze şeyle bilem yok. Neyme bizden ağrı var bunların. Neyme için böyle iki neslimizi böyle özleri yalı çürettiler. Kaharınız gelmesin vatandaşlar. Doğru. Derde var ha. Çağlarınız neyme iyeniniz siz hiç fikir ettiniz mi? Vatanda koyup geldiniz şunu. Yakınlarınıza, çağlar bağına var ya diyendirler. Şu vakti siz şu aklınıza gelen hem değildir şu zatlar. Şunun için onaça fikirlenin, oylanın. Hemenizin vatanda çağlarınız var. Yaş gelilere değişli bu benim gepli oturan görünlerimde. Siz azıcık çağlarınız hakta fikirlenin, oyanın. Öyle biliyorsunuz mu? Özümüzünki öz çağlarımızı özleri bitirdiler. Nesli. İkinci nesilde de böyle çürük naharlar bilen imitlendirip nahili çağlar kesel buladı. Hatta benim özümün çağım da şu nahar yiyip banisa düşen vaktim oldu. Şöyle işlep duruva. Hemen şu nahardan oldu. Öz vatanımıza özümüz eğer çıkmazsak, öz vatanımız özümüz kazanmasak, özümüz öz problemamız çözmesek bize dışarıdan hiç kim bize kömek etmez. Sebebi bu bizim meselemiz, bizim problemamız. Devlet demeyen bir maşgala demektir benim fikrim de. Maşgalanın problemasını özün çözesene, doğru mu? İçki maşgalanın neyme probleması olsa komşun gelip çözen yola. Devletten şeyle zat öz devletimiz ol. Özümüzün elimizi bilen kim kimlere verdik. Eyep olup çıktı o.
Can doğallar, bir pikirlenin ya, azırak bolsayan bir vatanımız hakta pikir edin. Vatanınız sizin öyünüz, eneniz, atanız, yaşlar. Ene atasını söyleyen adam vatanında söye. Çağasını söyleyen adam, maşgalasını söyleyen adam vatanında söye. Bu vatan diyen zada hiçbir, onun pulu var, onun bisenli var vatan diyen zat. Benim fikrim şu. Doğru. Onu kazanmalı. Biz özümüz iki elle yine Kitayslara verdik. Bir böleğimize. 5 velayatın bir böleğini Kitayslar elimizden aldı. Oynap gülüp aldı. Yine bugünkü gülükte görürdük biz ne boluptur. Eşittim, ben hayran kaldım. Eşitendirinizce mekteplerde şunun dilini koşuptırlar. O ne demek? Zaten şu yerde nesil köpelen de, nesili var şu yerde. Kitaysların nesili de öğren şöyle var diye maytiyalarım eşittiğim. Şunun için şu, yani imen şu yıl şu sapak koşuluptur. Şöyle bak velayatında şu sapak koşulan. Aysı olsan bir mektepte. Kitay dili. John Every'den bir ildeşimiz yazıyor. Aya adamlar öz hak hukuklarını talap edip sesini çıkarmasalar nesip bolsa diye. Yani neme manide yazıptır. Xitayın öyünün qorayan gücükleri bolarız diye. Doğru. Hakiki. Bu gidişte bulacağız. No. Yine kıyınansak da ol hoop var bize neme diye. Korrupsiya karşı den bir ildeşimiz yazıyor. Ulam qatı bir vacip bir meselelerden birimi kendiyen şunun için okumakçı bunu. Terbiyeçiler ya da käbir en atalar çağalarını urup terbiye berdiklerini düşünýärin diye. Ulan en ulu yanlış terbiye vermenin usulü diye. Birinciden çağa urmalı diyen fikri vapşe ayırmalı. Çağan urmak bolmaya. Hiçbir ne için. Sebebi çağa bilen gürleşmeli her gün, terbiye vermeli her gün, öğretmeli, görgezmeli. Her gün düşündürmeli, gürün geçirmeli. Urmak bilen hiç de düzeldip olmaya. Ona biz yanlış nesil devam eder. Urmak olmaya. Hiç kaçın. Hiç kaçın. Hakiki çağlar urmalı değil, çağları psikologiyasını bilmeli terbiyeçiler, muallimler. Bu yerde pedagoglara değişli. En atalar doğru onların hakkı var. Çağlarını terbiye vermeye, onların özünü işi. Ama böyle ben bir zat bellesim geliyor. Pedagogları, обязательно psikologiya, pedagogiya diyen sapak vardı. O kandırırlar. Bizde ama kıynansak da şu psikologiya diyen zatı düğümünden yol ettiler bu ikisi. İki diktatör. Psikolog diyen kadrlarımız köptü bir vaxtlar çağlar bağında. Şu gelerdi çağlar bağında işleyerdi şular. Azrak bu sen bir 3-4 saat işlep giderdiler. Ama gelerdi çağlar bilen gürün geçirerdi, çağlar bilen oyun geçirerdi, çağların psikologiyasını şu gürün deşleyi bilen gürünü bilen psikologiyasını öğretiyerdi. Son bize de şu psikolog azrak bu sen biraz maslahat verirdi, beyledin diyerdiler. Ama şunu vatandaşlar siz burada doğru düşünün. Şu iki diktatör şu kadrları yok etti. Türkmenbaşının dövründe ullakan sakrasheniya oldu. Şu vakti gitti hemmesi. Bunun dövründe düğümünden yok şunun adı yok. Psikolog diyen ad yok, kadr yok. Türkmenistan'ın içinde ben görem yok. Sadece muallimler pul bilen girenler emmesi. Pul bilen girerler. Yine pul bir vaxtlar gepinizi bölsem, derdiniz bölünsün de yine bir vaxtlar bizerem okadık, bir yıllık kurs okadık. Bir yıllık kurs okasadak şu dövrler Ruslar vardı. Bizi Hükman Surat'ta çağlar bağına praktika iyi verettiler. Örde bitti çağlar bilen bolarsınız, çağlar bilen nähili işlemelisini görersiniz deyip bize zaten şu praktika iyi verettiler. Praktikada geçerdik, çağlar bilen doğrudan oynayardık. Terbiyeçilerin işleyişini görerdik, metodikasını öğrederdik. Ama kıyınlansak da hazırki dövründe 10-15 yıldan beri ben şu zatı görem yok bizde. Yok 10 yıl praktikant gelmeyen, student görmeyen ben öyle. Fatma abla şimdi ben çağa dövrümde sadece var dövrümde
Birinci klasa bize ruju tayar gittik. Yani harflarımız olsun, Rus harflar, elipsi, sayılar olsun, matematikadan bize ruju hazır gittik. Birinci klasa vardığımızda bize ruju okumayı, harfları tanıdık. Şimdiki benim mesela çağlarım hiç harf bilmeden gittiler okula. Bolar olar. Потому что düzük orada bilemiyor indi terbiyeçi nähili terbiyeçi gelip o çağlar bilen terbiye veren ona nähili öğreden düşünüp bilmeyen o zatlara indi. Ama neçə yaşında gittik çağlarınız okula? 8, 8 yaşında o 7, 8. 7-8 ama şu indi neçə yıldan oldu? 2 yıldan çok oldu. 6 yaştan var yalar az çağlar var çağlar. Benimkiler büyük. Büyük. İndi bilem yok sizin kim bilipdir nähili terbiyeçinin elinde terbiyelen çağlar ama doğru çağlar bağına baran çağlar hükmanı suratda yazmağı, sanamağı öğreniyerler, renkleri hem mezada öğrenip Fasılları bilmeyenler, fasılları yani düşünün fasıllar, harflar geçin fasılları bilmiyor. O katı problemi o bilim tarafından. Renk tanımayan, fasıl bilmeyen çağlar yani nesil çağlar bağına gitti. O şol kiçelip var ya denememiz. Ben şu tayda bir komentar okuyacak. Vatanım diyen bir illeşimiz yazıyor. Xitaylıların sapağı bir eyyam giyirdi diye. Şuna okutmak için para verip giyiriyoruz diye. The Channel Video diyen bir illeşimiz yazıyor. Çağlar bağına koy verilmesi gerekli produktaların merkezden başlayıp çağlar bağına barayanca her hil produktu uğurlanıyor. Benim komşum müdür gelen meske yağların 100 klasının 15 klasını uğurlayadı diye. Bu olabilirdir. O zatlar var o zatlar. O zatlar bolmaz. Ondan sonra yeniden bir neme var. Murat Rezzak illeşimiz yazıyor. Durun bağışlarsınız. O mu yazıyordu? Yok o yazmayanken Acihan Bulut illeşimiz yazıyor. Çağan Sadık'a vermek için Enata'dan $100 alıyorlar diye Sadık müdürleri. O da var. Doğru. Hakkı olan. Doğru. Doğru. Ben de yaşadım bunu. Biz entek çağanın psikolojisini ya da bilimini gürleşiyorsa yani o taya hiç barmalam değil. Entek baştan başlap çüraptır bu sistem. Yani. Di Türkmen iman diye. Di Türkmen iman yazı paranı verip biz öğrettik diye. Doğru. Biz bilek bunlar emmesin. Men bir zada goşatym gede bir ayal doğanymyz bärde aýdypdy. Biz edil her bir ýerde işletegem şol öz maşgalamyz ýaly pikir etmeli. Watanymyz maşgalamyz. Maşgala garşy ýamanlyk etmersiňe. Niyet işleyen bolsaň, sadyk bolsaň, mektep prezident bol, şonça pikir etmeli. Neme şu bir menem bir zat aýdyp geçesim gelýärdi. Ene häzir iň esasy meni gyzyklandyrýan hem alada goýýan bir sorag bardy. Watançylyk diýämi, ýagny adamlar arasyna yitip gidip barýan ýylylyk diýämi, goňşy kora diýämi, gatnaşyk diýämi, garnaşlyk gatnaşygy, dostýarlyk gatnaşygy, goňşy bolan gatnaşygy, hemme zatlar ýuwaş-ýuwaş sowuşup gidip barýardy. Inni meni şu zatlar köpden bäri alada goýýardy. Şuna men gozgap geçesim gelýär, üstüne durup geçesim gelýär. Her kimin belki öz pikiri bardyr. Näme sebäpli bu zatlar yitip gitdi, yitip gidip barýar. Näme boldy? Sebäbi näme? Bu sebäbi Gurban Gulymy ýa biziň halkymyzyň özümi bir-birinden sowuşdylar. Garnaşlar meselem
şäherin sentrde ýaşaýan garnaşlar ýaşaýan bolsa, owadan gelýän garnaşlaryny kabul etmän başladylar. Nämemişin azarmışyn. Öňler bir mahallar bular ýaldatlar ýokdy. Öňünde bir gaty çörek goýsaňam adam mihman alınýady mydama. Mydama mihmançylyk alınýady, ýatak ýer berilýärdi. Inneler bolsa kapsyny kulplap, öýde ýok ýalak bolup oturýarlar. Biri kapsyny kakaýsa garnaşlarynyň biri owadan atdan gelen bolsa, şonu eýam agram görýärler. Şonu eýam törüne alaslar gelen ok. Ol ýylyna har gızgyna hara beýlede dursun. Ona meni neşdatlar erwet alada goýýar. Biz şu Öyle başlar, diyecek bolanlardan adamçılığı, Türkmençiligi bizden ayırttılar. Hawa. Näme sebäpden şeýle boldy adamlar şeýle biri-birine soğuk sala gatnaşyp başladylar. Millet parazlyk, tire parazlyk, regionlar arasynda düşünşmezlik, taypa arasynda düşünşmezlik. Bu zatlar nämeden emele geldi? Näme üçin şeýle boldy? Halk biri-birine şeýle soğuk garaýar. Men şu wagt edim Amerikada ýaşaýan bolsam, Amerikada ýaşaýanna bolyn şu wagt bir türkmen görsem, ol öz edil bir garnaşym ýaly obodaşma däl edil öz garnaşym ýaly görýän. Şonu ine men plan ýerden geldim. Alyp gitmen aeroportda zat diýse, şundan biziň öýümizden aeroporta 2-3 saatlyk bolsa da men giderin alarym şol adamy. Öýümde getirenem, naharlaryny ýatyranem, turlaryny. Ol şol ýylylyk menne henidem galypdyr men aňymda. Men Türkmenistana çykyp gaýdan we kendirak wagt boldy da. Şol ýylylyk meniň alan terbiýem, meni köne zaman terbiýe adam menne. Meni köne adamlar terbiýelen soň, meni de şu gadymy terbiýeler galypdyr, aňymda gadymy düşünjeler galypdyr. Şo bir-birini aýralamazlyk ýa millet paralyk men olary ýaly bilmeýän. Kim kapymy kaksa men hökman açýan kapyny. Kim liboy wagt men kapymam açyk. Menne şolar ýaly terbiýe galypdyr. Onuň bir türkmeniň arasynda näme üçin şu zatlar ýitip gitdik kädik men şol alada goýýar. Şoň üçin men şu sora orta goýasym gelýär, size beresim gelýär. Her kim billiginden özüniň pikirini orta oklasyn, näme sebäp boldy? Türk şol prezident Gurbanulymy bu zatlaryň sebäpkäri ýa türkmeniň özümi ýa döwürmi näme boldy? Kim söz alatýar ýa men alarmy? Buyurun. Başlaý. Bu zatlaryň näme sebäp boldy diýsek, bu zatlara birek ýokardan seretmäge başladyk birinciden. Tidiňem diýişiňiz diýalyk, owa ýerden şäher ýere mehmançylyga gelen garnaşlamada gapyny açan zok sebäbi olar özümizden has kategoriýasy we olan bir mehmançylyk dälden başga da açýan geldi diýilýän bir düşünjelere apylmaga başlaýar. Ondan gomşuluk nememden ýetikdi sebäbi başda da geçişim ýalyk birek kim bilen seredýär. Bizim en esasy düýp meselemiz ana şu tabiaty. Birek kim bilen seredýär we birek her kim men ondan üstün. Şolar ýalyk bir nememiz bar. Men şonu bilýän. Yok, haberde ben en başlayan aytıp geçtim. Yani biz bireye, komşumuza, karındaş doğalarımıza empati yapmayı bilmeyiz. Yani kıyın güne kaldığında mesela benim karnım tok, komşumun karnı aç olduğunda yani yardıma koşmaya, yardım etmeye bilmiyoruz. Yani bunlardan soğuttular bizi. Yani önceden böyle değildik biz. Halk böyle değildi. Diktatör sebäp bolýanken onu zatlara. Diktatör da sebep, yine de biz özümüz de sebep var. Halkta da var. Yani vicdan kalmadı insanlarda. Vicdansızlık başladı. Doğru. Vicdan yok, vicdan kalmadı. Vicdan yok. Şu taýda ildeşlerimizin hem pikirlerini aýdyp okap geçeýin men.
Olya Çarıva sizin için aydı. Asıl Türkmen ruhu mehman söyerdir gelinece diyer. The Channel video ildeşimiz yazıyor. Ondan sonra Murat Rezak ildeşimiz o The Channel video ildeşimizin aydanını kollaya bir neme söz ay diyer. Mert çıkar mehmana güler yüz bilen diyer. Doğru, katı doğru. The Türkmen iman ildeşimiz yazıyor. Olya Çarıva hem zada biz günahkar diyer. Onun fikri şonun ýaly. Soň Murat Rezzak ildeşimiz yazıyor. Öz doğunun hakkını iyen bilsin diye Muhammed Peygamberimiz ümmatından değildir deyipdir yani. Bunun ildeşimiz dini tarapnama aydıptır. Şonun ýaly indi menem bu taýda öz pikirimi aýdaýyn Olya Çarıwa sizin soraňyza. Indi biz hakykatdan mehmansoýar säbäbi hemişe daş döwrümizde ya özümüz göç edýän ýa-da daş döwrümizdekiler göç edýän tire taýpalaryň bolan bir milleti biz hemmemiz. Şonuň üçin mehmansoýar nämämiz şo taýlardan gelýän bolmaz. Ýa ýolda alan, ýolda görýän, ýolda alany öýüňe alýan, kömek edýän. Kömek edýän ki olam saňa dengeler kömek eder. Diýilen bir sistemi gurulýar bu öz-özünden bolýan bolmaly menim pikirimçe. Ýöne häzirki döwürde şu mehmansoýarlygyň galanlygynyň asyl sebäbi köp taraplaýyn mykan diýen diňe günah halkda däl, halkda da günah bar ýöne. Ýöne günah beýleki garşy tarapdan bolmaly hökmen suratda. Olar bilgeçleýin etdiler, bilgaslaýyn. Ýöne bizim yerimizde eğer başka bir millet bolan olsaydı, mesela başka bir milletem diýmeýin men, Türkiye bolan olsaydı diýen, şoňa garşy goýardy. Hökmen suratda. Ýöne biz şoňa garşy goýup bilmedik. Olar etjegini etdiler, biz hem sesimiz çıkarmadık diýip bilerse ýani. Şutaýda menim pikirim şonuň ýaly. Yani onu etmelidik kemine. Ýöne o biz etmelidik ýani hökmen suratda. Yani şu wagt edilmäne başlady giç bolsa da ýöne wagtynda edilen bolsa has gowy boljakdy. Bu derejelere gelmezdi Türkmenistan. Kemine sen şimdi bu lafına koşulup bir zat aytmak isterim. 27. April'de yani şey oldu ya bizim Türkmenabat'ta. Şoma harasat oldu. Şimdi bu berde aytmak yani gelişiksiz olur da yani aytmak isterim başımdan geçeni. Komşumuzun kırşası uçtu şifre. Son oğlanlar bana videoda görkezdi. Yani komşumuzun dedi şifreleri uçan dedi. Komşum demin yani konuştuğumda kadın ağlıyor resmen. Yani uçtu de oturacak yerimiz kalan yok da. Yani vicdanım çıdamadı buna doğrusunu açsam. Özümyem yani temizliğe gidip işleyen yani o kadar da çok para kazanmayan. Yine de şuna dayanamadım para gönderdim komşuma. Yani herkesin bir vicdanı, insafı bence bu konular. Komşuna yardım etmeye, yardım eli uzatmaya, yani aç oturduğunda bir yani ekmek falan vermek insanın vicdanına bağlı bir şey. Hakyky tuýja, hakyky. Menim ýene şu döwürde şoň ýalzat boldy, goňşum köplenç maňa gelip kömek edipdi de adamyň özünde bolsun hemme zat, adamçylygam, wyjdanam, arnam özünde bolmaly, ihman söýerem. Biz Soýuz döwründe biraz terbiýe alındyk da enemiz, atamız ilki şu kulağımıza koýardy Olga Çarıwyňdan aýdyşýaly. Biz terbiýe alan şu gelen mihmanı обязательно almalı. Mihman özünün rızkı bilen geler öýüňe diýerdiler enat. Hiç kaçan karşımızı çıtmazdık, hiç saat diýmedik, gece saat 11 bolsa hem şu gelin hoş geldiniz de biz şona öýümüze alardyk. Atamız bizde şonu ýaly ederdi, bizler hem şolardan alıp terbiýe alıp şoňa öwrenipmiz. Biz hem hiç zade bilmeýän onu ýaly, ama häzir gynanýan da köp ýaşlara garayan hiç Bunlar sadece enatadan değil, mektepte de bize mesela mektepte de öğrettiler bunları. Allah. Şutaýda Yusuf Şimşek ildeşimiz ýazýar. 3 gün içeli mehmandan näme sebäpden geldiňiz diýip
Haçan gidiýäňiz diýip sorulmaz diýe. Ayıp görülerdi diýe. Allah doğru haklı. Doğru. Mihman atandan oğlu diyen bir atasözü vardı. Hı hı, Artık kalmadı. Yok zatlar gitti hazır. Gynansak da yok. Ke vakti gomşumuz yine bir zat elde oturan havar tapın kalyas. Bir vakti on yal değil biz küçük vakti. Mesela toy olduğunda hemen komşularımız gelip yardıma gelirdi. Hava Bizde hiç öyle bir şey kalmadı maalesef. zat kalmadı hazır. Küp ütkede. Küp zat ütkede. Önküde örden hiç adam kalan yok. Hormat, kadir, kımmat, on yal zat yok. Bir hele baranın hem ke vakti özün puşman etyen bir yerine baran vaktinde. Doğru göründe. Zvano edip haber verip varmalazdır. O var. Hazır şon yalı. Doğru hakkı kışıt şon yalı. Dövre geldi hazır. Ama Vanoklaşıp gelediler hazır. önler çıkıp gideverettik. Komşuların oyuna, karındaş doğanın oyuna. Hazır yok öyle bir şey kalmadı. Perhat Iklimov ildeşimiz yazıyor. Mihman atadan ulu erken bolsa pulu diýerlerinde diýe. Mihman atadan ulu erken bolsa pulu diýerler. Indi şonuň ýalak boldy diýär öwür. Doğru. Ya şunun ýaly ildeşlerimiziň nämelerini şu wagt okap berdim. Eğer bar bolsa başga goşjak zadyňyz. Sizin Şun ýalatlar bolmady ýaly, çağlar bagyna hem de hökümetde, mektepde arsa yürekli, niyetli adamlar bolmaly. Tapawut ýok, nirede bolsa da gelecekde şeýle bolmaly. Şoň üçin biziň watanymyz şuňda. Şuň ýaly gürümlere mediýat, şuň içinde. Ýoksa biz Türkmen bolup Türkmen maşyn başlanmasinden däl, biz ondan öňürti gowy ýaşamal halk baýlygymyza, tebii baýlygymyza hemme zat üçin gowy ýaşamaldyk. Ondan öňürti hemde. Ýöne hökümetde oturan adamlar arasa yürekli däldi. Şoň üçin biz şu günde. olur. Bu şeyler. Doğru olur. Arası yürekli däldi, niyetleri gowy däl. Hı. Niyetleri gowy bolmagan soň şunuň ýaly ýola düşürdiler. Yani bizem niyet olaryň niyetlerine karşı durup bilerdik yani. Şu wagt duruşumuz ýaly. Allah. O zaman en atalarımız çağlıktan, şu an çağlar vardı gürün edýär. Onlar şu zatları barada pikir eden bolsady, onlar biz başgaça ýaşamal halkdyk. Doğru. Olar nemedir şu wagt döwletiň başynda ýa-da wezipelerinde oturanlar? Dönükler, yani öz içindäki kesekilerdir olar. Şonuň üçin olar edýärler. Olary aslında özüňden ýa-da milletiňden hasaplamaly däl, meniň pikirimçe. Men bir zat düşünämok, şu wagtky pul alýan adamlara. Masal üçin diýeli $1000 alýan bolsa, olar düşünenoklar, olar $3000 alyp bilerdiler. Puldan gürün edenok, men pul söýýän adam däl ýöne misal getirýän. Biz ol adamlar şondan gowy ýaşap bilerdiler. Olan gelecek nesilli ýöne şonu pikirleşen oklar. Şu gün gowy ýaşaýan, şo gowudur diýip pikir etýärler. Bir gün oýlaýanda o adamlar. Erterki gün 10 ýylda näme bolar, akdyklary nähil ýaşar, şonu pikir eden oklar. Hiç öyle fikir yok olarda oturanların hiç. Doğru. Ayalı izlarımız. Eğer neme bolsa bugünlükçe bol dedäy el şu taýda. Olya Çarıýwanyň nemesini gördük. Gön efirde. Woz dälmi şol? Ýalňyş eşitmedik bolsam. Dünya Sağlık Kuraması'nın demesine gitti. Yörüyte şol nemäni bermek üçin geçenki Türkmenistanyň içindäki maska krizisi barada maglumat vermek üçin we
arz şikayet etmek için gitti. Onda Maskany medisinski tarapdan nemesek men misistra ýöne nähil diýense maskany şol çağajagyň videosunu goýduk. 4 sagat ulanyp bolýar. Şo maskany. Soňam heme mar eliň degmese hiç eliň degmeden de olmaz ki soňam musar atmaly. Eger eliň degse şo 4 sagatyň nemesinde şo musar atmaly bolýar. O videolarda köp gürrüň etdiler. Düşnen oklar adamlar bir de maska barada däl çağajyklaryň gelecek barada video boldy. Ýöne käbir adamlar ýalňyş düşündiler. Biz hökümeti yamanlamak barada däl, biz geleceğimiz barada pikir edýärdik. Etem şu günkü ýaly. O bir gün bir ay dakylmaly maska däl, o 4 sagat diňe dakylmaly o maska. Soňra musar atmaly. Matadan maska hiç bolmaýar. Ol kömek etmeýär. Şeýle maska barada men şonu aýdakym geldi. Ben de bizzat bellep geçmek isteyen berdi. Biraz önce Fatma ablanın saçıkta verilen etler hakkında hazırki vaqtda Türkmenistan'da bu etlerden bazarda satılıyor. Evet, çağlarımız oçura durup dan bilen gidip saat 4'te durup et alıyorsun. Dondurulan et değil mi ol? Dondurulan et. O var dondurulan et geletdi de şo. Köne pul bilen 125 min dedi. Teze pul bilen neçe min boladı şunda? Köne 25 manat bolýan olmaly. 25 manat. Şol etler Afrika yurtlarından gelýän olmaly, ýalňyş bilmeýän bolsam, dondurulan etler. Yemenler o etten diye gepledim menem Almanlar kayıt dedim ama yer yağlı da onu qaynadıp ona misrovkadan çıkarsa ona şonda iyisen bolar atak ona yer yağlı da olma öpüş. Yine şu ette de yani oçurlar damda saat 4'ten başlap oçur adam dolu diye basa bas et alıyorlar. Şu at başka da neme yok da İmit gıtçılığı var şu at. Yani bu halk bu görüp her şeyi görüp ve bol transatlar görgem yine neden bunu tutup adamlar. Men bir dada geňörýän, şu atlary eşidýän adamlar yüregler ağryn okmay. Men Şweýtsiýada ýaşap, gowdurmuş ýaşaýan Allaha şükür, ýöne yürekler ağrın okmaka, şu atlar eşidýän adamlar. Nirede bolsa da. Yürekleri ağrıya ýöne bunu praktika dökmek tecrübe isleýär. O tecrübe de bizim halkımızda yok. Hipervay dedim ya başta, hipervaylık var. Hipervaylık var, olum var. Ýöne men teknik tarapyny aýtjak bolýan da. Bir neme var, birinci adımı atmak var. Ondan soň dowam gelýär bunun. O birinci adımları Adem uğrapdylar aslında ýaza doğru da onu böldüler yani ýürüýte böldüler ona. Ýöne kimini hiç haçan şu adamy etmeseň, hiç haçan şu adamy etmeden hiç haçan hiç zat ütgemeýär. Ütgemeýär, o ýöne şu içinde toplanýar, şu adamy ätdirme üçin bir güýç gerek. O güýjüň bir muktary var. Bize de gaty uly güýç gerek bolýan bolmaly diýmek. Bize nesip bolsa onu görýäs, ýakyn wagtda görýäs özüm. Kan uzagam däl. Ýöne Allah Taala saňa beýin berdi. Näme gowzat, näme erbetda şu zady bilýär adam. Näme üçin şonu düşünen ok, näme üçin şonu pikirleşen ok. Onu düşünýärler hem pikirem edýärler, ýöne şu praktika dökmek diýilen bir neme var. Olam ince çizikdir, granitsasy yani ara çäge. O çäge nemetmek üçin gaty uly neme gerek bolýar bize. Güýç gerek bolýar. Bak vatandaşlar yani benim aýdanmaka harynız gelmesin ama
Bizlerin halk sadece özünü düşünýär. Sadece özünün başgalası özü. Egoist. Ava, egoist olmuş halkımız. Yani özümün karnım dok, çağalarım dok, başkalarım dok, kalan ne olsa olsun. Başka yani düşünmeye, başka komşusunu, karındaş doğanını, aç oturanı düşünmeye. Böyle bir Edil prezident ýaly. Gurban oly. Men bir taday değilmiş yördi. Buyurun. Ne menin her kaydısım ýaly kadymy däpde terbiyelenem soň şol menim enem atam bardy garry, mamam bardy, babam bardy. Şu owalardy menin çağı kam owalardy goňşy golam jaýda salynsa çağlarını iyi verirdi. Enemem, atamam, mamamam, babamam öz oğulları var olsa öýüne uğradardy bar planlar öý tutjakmyşyn. Şolara kömekleşin, kerpiçi bolsun, fundamenti bolsun kömekleşin diýip o çağlaryň oğlanlaryny uğradardy. Şo ýerde şolar pul almanan bilmeýändirler. O almalar öýtmeýändirler. Bu gedek olan gurulsa üýşip inni gedek sen gurulur diýip şo ýaşly adamlar garry eneler atalar öwredi oturýardy çağlaryny şeýdip terbiýelediler. Gitdi kömekleş, erteden akşama çenni bir hepdelep kerpiç guýmalan bolsa guýuşýardylar. Fundamentini guýmalan bolsa, palçygyny daşamalan bolsa, palçyk etmelen bolsa, şolaň hemme zatna goşuşýardylar adamlar, bir-birine kömek edýärdiler. Bu diýär jaý diýilen zat mukaddes zatdyr, biriniň oja gurulanyna ol mukaddes zatdyr. Hökman gidip kömekleşin diýip şeýdip terbiýelediler. Onuň sen gerek saňa gerek gelende olaram gelip kömekleşer diýärdiler. Bu zaman kıyaly pul almaly, sagadyna plança manat almaly, her kerpiç ýönüne 1 kvadrat metre näme almaly, olar ýalat ýokdy. Men oturup şu zatlar meni alada goýýar, näme üçin şu zatlar ýitip gitdi, näme sebäp boldy diýip şoň üçin berýän soraglary diňe olam däl, ol biri ogluny ýörenede şeý diýdiler. Biri bir halta tuzuny getirer, biri bir halta uwuny getirip berer diýip mut berýärdi özlerim. Owan halky mut berýärdi. Kadym zaman şeýletde men bular ýaly soňky döwür äjit mäjit dünýä öwrlerini men diňe şu YouTube'lardan görýän halkyň diýen sözlerinden dinleýän, eşitýän bolýan wakalary aýdyp berýärler. Men şu zatlar şeý diýip bilýän, şu döwrüň üýtgäp gidenini. Ene häzirki döwürde şolar ýazat bar, mene mugtyna biriniň jaýyny salşmaly, gidip biriniň jaýynyň boýuny ýetirişmeli. Şolar ýazat bar häzirki döwürde mugt. Häzirki döwür başga üýtgede. Öyle o sen diýen zatlaryň ozalky bolan zatlar ýönüne bir zat bar. Bir-birimize garşy töýgi barada diýen fiýla hormat o zatlary prezident hiç kim aýyp bilmeýär. Onuň ene ata Allah Taaladan berilen zat. Onu özümiz düşünmeli. Men ýadymda mysal üçin men Krasnoyarskda öňübesim, o taýda bir oglanjyk bardy. Onuň ene atasy aýryldy. Ýöne biz bütün şol goňşular dahtary bolup, şol oglana kömek etdik, nahar egin eşik berdik. Bizde şu wagt berilen zatda şol döwürde öwredilen bize ene atamyz. Ene atadan başlaýan hemme zat. Prezidente bagly däl bu zatlar. Doğru. Şu wagtky bolýan zatlarym ene ata bagly. Prezident her bir adam bolup biler ýöne ene ata söýgi watany, türkmençe hemme zat şu zatlar öwretmeli. Adama garşy, diňe türkmen däl, adama garşy. Tapawdy ýok, nireden bolsun. Söýgi. Şu zatlar öwretmeli. Zahra ama bu prezident bağlı dedim de bizi birbirimize düşman ettiler, millətbazlık ettiler. Özbekler, Türkmenler, yani milletler, tayfalar arasında milletparazlık ettiler. O yüzden böyle olduk biz.
Başlarsınız, maňa da diýdiler, tekele şuňa zatlar edýärler, şuňa zatlar diýýärler, diýdiler, ýomutlar bardy. Näme üçin men erwet pikir edemok? Yani Tekiler ol, var. neme dildim hem size aytıp geçeyin bir nemeni. Bu yukarı vazifede işleyen ministerlerden başlap edilýär bu ýörüýte. Olaryň ağzında bolýar dowamly. Ýuwaş bilen ýyllaryň geçme bilen şu alt gatlaklara dam iňýär. Bu o mesele nemedir? Gaty çuňurdur. Onu bir adam, iki adam günahkarlap bolmaýar. Bunu bir sistema arkaly edilýär bu işler. Bunu biz bu taýda aýdyp çözüp bilmeýäsem, anygyna dam ýetip bilmeýäs, onu ýörüýte işlenmeli. Ve onun diňe bir günahkary ýokdur. Bu sistem arkaly edilendir bu. Bunu bilmeniz isleýän. Sistema bilen kemine ýöne adamyň öz pikiri bardyr. Sistema hemişe bir adamın pikirinden üstün gelýändir. Şonuň üçin sistema bardyr. O bir adamın pikiri o adam bilen bile galýandyr. O sistema ona ruhsat bermeýär ýokara çykmak üçin. Ýöne şol sistema köp adamy öz täsiri altyna ýa-da astyna alyp bilýär. Şonuň ýaly bir neme bar. Guruluş bar. Bu nemedir? Cemiyete nemeni disiplini vardı bu görmem. Şu şekilde görülse o belli bolýar bunda. Aslında işin aslı näme lige. Şunun ýaly. Onda biz şunluk bilen şu taýda bitiräýäl säken uzun bolsa da neme bolmaýar. Hawa. Hawa. Şunun Ha, onda hoşlaşaýaryň. Hawa hoşlaşaýalyň. Vatandaşlar yine size teze yıllarınız kutlu olsun. Görüşürüz bundan. Hawa. Hawa menem şu sözümün gepleşigimiň soňunda uturmaka aýdyp geçeýin. Ene gaderli watandaşlar, mehriban ýyleşler, ene bugün men Washingtonna ýürüýte şu bir kun meneniň kemine eden göni efirini gün ýaýlymyna goýan şu gepleşiň aşagyna goýan linkini şonu kopýa edip her ýeňiz uğradyp bilersiňiz diýdi. Gurama halkara guramalarına neme bu halkara saglyk goraş guramasına da Birleşen Milletler guramasına da iyi berip bilersiňiz diýip aýdypdy da şonu men ine bir öz watanmyň öz Türkmenistanyň watanmyň prezidenti hökmüne watanmyň öz gyýdy hökmüne men şol öz borjymy şuň ýerine ýetirdim diýip hasap edýän we siziň her biriňizem şol işi edersiňiz diýip sizden ullakan tama edýän. Sağ olun. Ene şu öz aýtjak sözümine soňra. Bolýar onda. Sağ olun. The Channel video sizin tekliğinizden hökmen suratda göz önüne almakçı bardı planımızda. Sonra bir ildeşmiş sonra da 2-3 gezek cevap verip bilmedim. Bolýar onda sağ olun. Zenanlar Türkmenistan'ın zenanları. Teze yıldan sonra görüşeceğiz. Sağ olun. Sağ olun. Hem de adyňy täze ýylyňyz hem gutly